Gepler Azatlyk radiosu. Akşamga haýyrly bolsun hormatly radio dinleýijiler. Şu 2017-nji ýylyň 13-nji iýuly hepdeniň pençenbe güni. Eferde habarlar gündeligi. Gepleşmediň etapy bölegine başlamazdan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sedi men gödel Hudaýberdi watan şedýärim. 13-nji iýulda Orsiýatyň suwdy opozisiýon siýasatçy Boris Nemcowy öldürmekde aýplanan 5 adamy 11 we 20 ýyl aralygynda türme tutsaglygyna hökm etdi. Nemcowy aty öldüren Zawur Dadaýew 20 ýyllyk türme tutsaglygyna hökm edildi. 10-njy iýulda prokurorlar Dadaýewiň ömürlük tutsaglyga hökm edilmegini sorapdy. Sud Orsiýatyň Demirgazyk Kafkaz regionundan bolan 5 adam babatynda aýplamany 29-njy iýunda çykarypdy. Olaryň eklisi aýplamalary ret edýär. Bu iş boýunça geçen 6-njy adam Ruslan Muhuddinow Nemcowy öldürmege gurnamak bilen baglylykda gaýwany sud edildi. Orsiýatyň prezidenti Vladimir Putiniň we Kreml tarapyndan goýulan Çeçenistanyň lideri Ramzan Kadyrowyň açyk tanqidçisi, reformaçy siýasatçy Nemcow 2015-nji ýylyň 27-nji fevralynda Kremliň golaýynda köprüden geçip barýarka atylyp öldürilipdi. Nemcowyň garyndaşlary we hossarlary onuň öldürilmegine ýokurdan görkezme berilendigini hatap edýärler. NATO Orsiýat Geňeşiniň şu ýylyň başyndan bäri 2-nji maslahaty Brüsselde başlanýar. 13-nji ýylda geçiriljek kepleşikleriň ýaňy ýakynda Baltika deňizinde söwüş uçurlarynyň peýda bolmagy bilen bagly wakalardan soň dartgynlylygy hem töwekkülçiligi azaltmak boýunça çärelere gönükdiriljegine garaşylýar. Orsiýatyň döwlet mediasy taraplaryň Ukrainada hökümet güýçleriniň we Moskwadan harby ykdysady hem syýasy ýardam alýan Orsiýatçy separatistleriň arasyndaky konflikt meselesini hem maslahat etjekdigini habar berdi. 10-njy ýylda Kiýewden çykyşynda NATO'nyň baş sekretary Jens Stoltenberg Moskwany özüniň müňlerçe etkerini Ukrainadan çekmäge we söwüşçüleriň ýolbaşçylyk, gözekçilik hem harby enjamlary bilen üpçünçiligini bet etmäge çağırdy. Orsiýat Ukrainadaky konfliktde gatnaşygyny ret edýär. NATO Orsiýat Geňeşiniň maslahatynyň öňü sirasynda NATO'nyň resmileri Baltiýa deňiziniň üstünden uçmak üçin uçuş planyny bermek, howa gatnawynyň gözekçiligine boýun bolmak we özlerini tanatmak boýunça gurallary ulanmak ýaly talaplary Orsiýatyň pilotlaryndan etjekdigini jurnalistler aýtdylar. Orsiýat özüniň ähli uçurlarynyň Baltiýa deňiziniň üstünden halkary kadrlaryna laýyklykda amalaşdyrylýanlygyny aýdýar. Öz tarapyndan Orsiýat geçen aýda Birleşen Ştatlaryň ýadro ýaragyny götermäge ukyply beýleki bombalayıcı uçarının Baltiýa deňiziniň üstünden uçanlygyny we özüniň öňüne alyjy çäre geçirenligini aýdýar. NATO Orsiýat Geňeşi şoňa meňzeş dartgynlylygy gowşatmak maksadyny öz öňünde goýýar. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump, Birleşen Ştatlarda geçiriljek ýaraşa gatnaşmak isleýän Awganistanlyk ýyllaryň ýurda barmagyna ruhsat almagyna ýardam berdi diýip Aktamyň matbuat wekili Sarah Sanders 10-njy iýulda aýtdy. Awganistanyň günbataryndaky Herat şäherinden 6 sany student 16-njy iýulda başlanýan ýaraşa gatnaşmak üçin ýüz tutupdy. Emma Birleşen Ştatlaryň döwlet departamenti olara wiza bermekden 2 ýadak ýüz öwrüpdi. Bu bolsa jemgyýetde narazylyk töretdi. Trumpyň meseleni öwrenip goşulşundan soň Awganistanly student gyzlaryň Birleşen Ştatlara 10 günlük barmagyna kepil geçildi. Trumpyň milli howpsuzlyk boýunça geňeşçisi Dina Powell, biz ýaş ýananlaryň bu delegasiýasyna buýsanman bilmeriz. Olar şeýle-de alymlar. Olar Awgan halkynyň iň gowusudyr. Olar Awganistanyň geljekki liderleri we öz ýurdunyň ygtybarly ilçileri diýdi. Tanqidçiler wiza bermekden ýüz öwürmegiň Awganistan üçin ýalňyş işaret bolup biljekdigini aýdýarlar we bu ýurtda gyzlaryň bilim almagyna gadagançylyk geriden Talibana garşy Birleşen Ştatlaryň harbiýleriniň söwüşýänligini belleýärler. Şeýle-de Birleşen Ştatlaryň wiza bermekden ýüz öwürmegi bilen administrasiýanyň dünýäde aýal gyzlaryň ornuny güýçlendirmek isleýänligi barada aýdanlaryny sorak astyna goýýar. Ýaraşa 160 çemeti ýurt şol sanda ilkinji gedek Eýran gatnaşýar diýip guramaçylar aýdýarlar. Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziýew raýatlaryň ýurdun daşyna seýahat etmek üçin täze pasporty işläp düzmek barada fermana gol çekdi. Özbekistanyň döwlet mediasynyň 13-nji ýylda habar bermegine görä, bir gün öň gol çekilen ferman hökümetiň täze daşar ýurt pasporty işläp düzmek boýunça planyny taýýarlamagyna bir aý möhlet berýär. Bu çäre özbek raýatlary üçin çykyş wizasynyň ýatyrylmagy ugrundaky ädim hökmünde seredilýär. Häzirki wagtda Özbekistanyň raýatlary ýurdun daşyna çykmak üçin umumy pasporty ulanýarlar. Pasportda çykyş wizasy üçin ýörüýte tahypalar göz öňünde tutulýar. Çykyş wiza sistemasy Özbekistanyň raýatlarynyň ýurdun daşyna seýahat etmegini kynlaşdyrypdy. Hormatly radio dinleýijileri, siz günün käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmegi ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepliyar Azatlyk radiosy Habarlar gündeligimize başlaýarys. Türkmenistanyň içeri işler ministri Isgender Mulikow atstavka çykmagy çalyşýar ema ýurdun prezidenti onuň arzasyny kabul etmeýär diýip Azatlyk radiosyna Aşgabatdaky iki çeşme habar berdi. 42 ýaşyndaky Isgender Mulikow soňky wagtlarda iki sany bir käýin çalan soň saglyk ýagdaýyna salgylanyp işden gitmek isleýär diýip atlarynyň aýdylmazlygy şertinde gürleşen çeşmeler Azatlyga gurrun berdiler. Söhbetdeşlerimiziň biriniň tasdiklamagyna görä içeri işler ministri adından bir gezek prezident Gurbanguly Berdimuhammedowa atstavka çykmak haýyşy bilen ýüz tutdy. Emma ol bu haýyşy kabul etmedi. Ol başlygyň ýanyna baryp özüniň saglyk ýagdaýynyň yaramazlaşýanyny derarly atstavka goýberilmegini sorady. Emma olanyň haýyşyny bitirmedi. Mulikow ören çylşyrmly ýagdaýda dur. Sebäbi başlygyň özüni ören basym iýul ortalaýyn işden oşatjakdygyny bilýär. Mulikow hem halyň ykbalynyň garaşýan bolmagy gaty mümkin. Şu sebäpden ol öz ardasy bilen gitmek isleýär. Diýip hökümete ýakyn çeşme aýtdy. Bu maglumaty içeri işler ministrligine ýakyn başga bir çeşme hem tasdik etdi. Prezident Berdimuhammedow şu ýylyň 4-nji maýynda geçiren hökümet maslahatynda prokuraturaның we içeri işler ministrliginiň resmiýetleriniň bir toparyny korrupsiýada aýplap, Aman Murat Halyýew baş prokuroryň wezipesinden boşatdy. Şol mejlisde prezident Mulikow hem bir käýinç iglan etdi. Azatlyk hökümetdäki çeşmesine salgylanyp Halyýewiň işden boşadylanynyň soň güýç gullyklarynyň odalky çinovnikleriniň onlarçasy bilen bir hatarda tutsak edilenligini habar berdi. Soňra döwlet telewizionyasy güýç guruluşlarynyň odalky işgärleriniň bir toparynyň suwut edilenligini habar berdi. Emma ýöride programmada Halyýewiň ykbaly barada hiç zat aýdylmady. Emma Azatlygyň yerli çeşmeleriniň berýän maglumatlaryna görä, odalky baş prokuror häzir içenlik hem tutsaklykda saklanýar. Şonda baryp may aýynda biziň çeşmelerimiz Isgender Mulikowyň ýokarysyndaky bulutlaryň goýulýanlygyny tasdik edipdiler. Azatlygyň çeşmeleri baş prokuroryň uly gyklyk bilen işden aýrylmagynyň bir näçe gün öňünden Berdimuhammedowyň guruply biznesmenlerden aziýadany geçirmek üçin serişde toplamak barada beren tapşyrygynyň ýerine ýetirilmezligine gaharlananlygyny habar berdiler. Prezident Isgender Mulikowdan guruply adamlaryň, şol sanly biznesmenleriň hasabyna pul serişdelerini çekmek çärelerini aktivleşdirmegi talap edýär. Şonuň bilen baglanyşykda Aşgabatda we regionlarda onlarça görnükli telekeçi tutuk edildi. Olardan aziýadanyň geçirilmegine pul kömegini etmek soralýar. Pul berilmese, ýygynyň erwet boljakdygy aýdylyp gorkuzulýar. Prezident Mulikowyň we prokuraturaның hereketlerinden ören nägili bayramally bir näçe prokurory we içeri işler ministrliginiň işgärini işden boşadyp tutsak etdiler. Prokurorlaryň biriniň öýdöklenine 15 milyon dollar nagd pul tapyldy. Bu arada ýa prezidente habar berildi. Dip Azatlygyň hökümet guruluşlaryna ýakyn çeşmesi 29 aprelde habar berdi. Şeýle de ol hemmeleriň 4-nji maýdaky mejlisde Mulikowyň hem işden boşadylmagyna garaşýanlygyny emma ony prezidentiň golaýyndaky täsirli bir şahsyň goşulmagynyň halat edenligini tasdik etdi. Mulikow inni ýukojuk buýuň üstünden ýöreýär. Ony Berdimuhammedowyň töweregindäki täsirli adamlar bilen gatnaşygy halas etdi. Dip häkimete ýakyn çeşme Azatlyk radiosyna aýtdy. Türkmenistanyň içeri işler ministrligindäki ýene bir çeşmäniň adynyň aýdylmazlygy şertinde gurrun bermegine görä, atstavka gitmäge çalyşýan Mulikowyň hakykatdan hem saglyk problemalarynyň dören bolmagy mümkin. Sebäbi ol 22-nji ýylda hastahana ýerleşdirildi. İçeri işler ministrliginiň işgäri Mulikowyň haýsy diagnoz esasynda hastahana ýerleşdirilenligini anyklap bilmedi. Emma ol munyň näçe bolup görünmek üçin edilen emel bolmak ähtimallygyny hem aradan aýyrmaýar. Azatlyk radiosy Mulikowyň hastahana ýerleşdirilendigi baradaky fakty tasdiklap bilmedi. Emma içeri işler ministrliginiň başga bir işgäri adynyň aýdylmazlygy şertinde gürleşip içeri işler ministriniň iýunyň soňky hepdesinde bir näçe gün iş ýerinde bolmandygyny aýtdy. Şeýle de 21-nji ýylda hastahana ýerleşdirilendigi çaklanýan gününden bir gün Ozal Mulikow Aşgabatyň aziýada taýýarlygyna bagyşlanan mejlise gatnaşdy. 42 ýaşyndaky Isgender Mulikow Türkmenistanyň içeri işler ministrligine
2009-njy ýylyň 29-njy maýyndan bäri ýolbaşçylyk edýär. Ol bu wezipe 34 ýaşynda bellenip iň ýaş içeri işler ministri boldy we bu wezipede özünden öňkülerden has uzak saklandy. Şeýle-de uzalky ministrlerden tapawutlykda ol prezidentden hemmelerden kän bir käýin çaldy. Bu käýinçleriň ikisi oňa şu ýylyň maý we iýun aýlarynda bir aýdan az wagt içinde berildi. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat, email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat, email belgisi gmail.com. Gepler Azatlyk radiosu Habarlar gündeligimizden dinleýärsiňiz. Geçen hepde banklaryň başlyklaryna käýin söýlenden soň banklar şu hepdäniň başyndan manady Amerikan dollaryny konwertasiýa etmekde ýene bir täzelik girdiler diýip Azatlygyň türkmen telekanallarynyn içinde namdar çeşmesi habar berýär. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 7-nji ýylda bank ýolbaşçylarynyň işlerinde düýüplü kemçilik göýberenliklerini aýtdy we Maliýe ministrini wezipesinden boşatdy. Mundan başga prezidentiň karary bilen Türkmenistanyň Prezident Bank Döwlet Täzirçilik Banky Türkmenistanyň Halk Bank Döwlet Täzirçilik Bankyna birleşdirildi. Azatlygyň seçmesi bu özgörüşliklerden soň banklaryň inni konwertasiýa üçin resmi taýdan manat kabul etmeýänliklerini aýdýar. Onun düşünürşüne göre mundan odal aýlygyň hakyna ispravka getirip salgytlary tölendiň pensiya fonduna geçirmeli puluny geçirenligiň barada dokument görkezseň manady doğrulary öwürdip bolýan eken. Mysal üçin häzir daşary iqtisady aragatnaşyklar bankyna aýlyklaryny bank kartyny alýan müşterileri onun yerli plastik karty barmy ýa ýok diýmän konwertasiýa üçin aýlygyny alýan bankyna ýagny onun iş ferji edarasyna hyzmat edýän banky berýärler. Şol wagtda olar müşteriniň ol wagtda hasaby barmy ýa ýok munyň bilen asla gyzyklanmaýarlar. Şondan soň çeşmäniň maglumatyna görä hassa täsin zatlar başlanýar. Ýagny müşteriniň iş ferjesine hyzmat edýän bank ondan konwertasiýa etmeden öň özüne plastik kart asmagy talap edýär. Ödem bu diňe konwertasiýa üçin hem däl, eýsem ilki aýlygyny almak üçin zerur we kartyň açylmagy adyndan 20 gün wagt alýar. Yönümüne garamazdan Azatlygyň telekanalaryň arasyndaky seçmesiniň tasdiklamagyna görä bank işgärlerini öz ýakyn garyndaşlaryndan konwertasiýa üçin manat kabul etmäge şinnem ruhsat berýärler. Daşary iqtisady aragatnaşyklar bankynyň seçmeniň düşünürşüne görä inneden eýlek Isgender bank konwertasiýany öz valyuta ähtiýaçlyklarynyň hasabyny etmäge borçly edildi. Munun konwertasiýa esasan daşary iqtisady aragatnaşyklar bankynyň we Merkezi bankdaky valyuta ähtiýaçlyklar esasyna edilýär diýip ýagdaýdan habarly adamlar gurrun berdi. Azatlyk radiosu bilen adynyň aýdylmalygy şertinde gurulýan telekanalaryň tasdiklamagyna görä banklar Merkezi banka valyutanyň azalýanyny aýtmak islemeýärler we her edip kesip edip mümkin bolan bahan esasynda konwertasiýa etmezlige çalyşýarlar. Ýagdaý gözü bilen görenler adamlaryň 1 saat 7-de banka gelip nowata durýanlyklaryny, emma banklaryň gününe gowy bolanyny 15 adam hyzmat edýänligini gurrun berýärler. Banklaryň käbir şahamçalaryna bolsa diňe 5 adamyň manady konwertasiýa edilýär. Ýöne pul çykarsaň meseleni çözüp bolýar diýip Azatlygyň seçmesi aýtdy. Mundan başga häzir egerde müşteriniň 2 sany wiza karty bolsa, ýagny bir valyuta beýleki manat üçin wiza kartlary bolsa, banklarda konwertasiýany diňe manatdaky wiza kartyny edýärler. Bu ýagdaýda pul manatda saklanýar we degişlilikde dollaryň resmi kursy üýtgän halatyny valyutadaky pul möçöriniň balansy hem üýtgeýär diýip telekanalaryň arasyndaky seçme Azatlyk radiosyna aýtdy. Şeýle-de Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlaryndan soň Merkezi bank dollaryň resmi kursyny 5 manada senlik galdyrsa gerek diýip gurrun edilýänligini sözüne goşdy. Türkmenistanyň dollaryň resmi döwlet kursy 3 manat 50 tenge belgesinde saklanýar. Gara bazar kursu bolsa 7 manat töweregine bökçekleýär. Synçylar Türkmenistanyň gazydan gelýän girdejileriniň azalmagy uly guruluşyklara şol sanyny adyýady 2017 üçin gurulan desgalary harçlanan milliardlarça dollar derarly valyuta yetmezçiligine uçuranlygyny aýdýarlar. Ýurtda valyuta yetmezçiligi we bu urdak çäklendirmeler banklarda odolan hem bar diýilen korrupsiýanyň has çuňlaşmagyna alyp geldi.
Bu ýagdaý golayda ykdysady jinaýatlere garşy göreş baradaky döwlet gurulugynyň derňeginiň netijeleri aýan edilende hem resmi taýdan boyun alyndy. Bu gurulugyň başlygy Mehmetkan Çakyýewiň hatawatynyň görnüşi ýaly odal jogapkar wezipelerdi işlen bank resmiýetleriniň onlar çysy tutsak edildi we yerli tynçylar bu hyl tutdawatlyklaryň we emlak konfiskasiýalarynyň gelýän aýlarda hem adalmajagyny çaklaýarlar. Öz tweetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk radiosu efirde siz bilen men Sultan Atçylywa gepleşiklerini dowam etdirýäris. Aşgabatyň köçelerinde, awtobus durargalarında polisiýa işgärleriniň gödäwçiliginiň artdyrylýandygy göze ýylýar. Aşgabatly ýaşaýjy 70 ýaşly orada aganyň aýtmagyna görä, polisiýa işgärleriniň köçelerde köpelip ugrandygyna indi bir hepde ugrak wagt bolupdyr. Olary ähli köçelerde hem görmek bolýar. Ýöne olar esasan protokol köçeleriň ugrunda has köp göze ýylýarlar diýip orada dowam edýär. Aşgabatyň bir taraplyk garaşsyzlyk hemde Türkmenistanyň şaýorlarynyň ugrundaky awtobus duralgalarynyň her birinde 2 sany polisiýa işgäri giýjeginde diýenäli nobatçylyk çekýärler. Polisiýanyň ýürüýte awtologunda aýlanyp, olary gezekleşdirip çalyşýan wagtyna hem hälisinde köçelerde duş gelse bolýar diýip orada aýdýar. Şu ýylyň 17 sentýabrynda Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlaryna taýýarlygyň çäginde paýtagtyň ähli ýerinde hem gödäwçilikleriň güýçlenendigini ýaşaýjylardan esde bolýar. Diňe bir polisiýa işgärleri etrap şäher häkimlikleriniň wekilleri hem hälisinde özlerine degişli etraplary aýlanyp, gözlerine ýakmadyk zatlardan köçeleri, ýani odalary, köp gatly jaýlaryň aralaryny arasalamaklaryny dowam etdirýärler. Bu işleriň netijesinde kiçi etrapçalarda saýalar ýaldary kalmady. Gün ýaşandan soňra hem gije ýarym bolýan meýdançalara düşelen betonlaryň howry öçmýär. Üstesine de polisiýa işgärleri hälisinde aýlanyp köçeleri, köçe töwdägerlerinden, dilegçilerden arasalamaga çalyşýarlar. Polisiýanyň uçastak inspektorlary häzirki dören ýagdaýy özlerine gazanç çeşmegine öwrendikleri barada hem maglumatlar bar. Olar öz tanyş bilýän adamlaryň üstü bilen ýaşaýyş jaýlaryndan kimiň jaýyny kirene berýändiklerini anyklap, kirene jaýda ýaşaýan başga welaýatdan Aşgabada iş gözleginde gelen ýaşaýjylary gysaja salyp, olardan göz haklaryny alman goýanoklar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Kirene jaýda ýaşaýarlar häzirlikçe uçastak polisiýa işgärlerine aw bolmak bilen çäklenýärler. Emma olaryň ýakyn ýyllarda gelen welaýatlaryna uğradyljak barada maglumatlaryň bardygyny hem ýaşaýjylardan esde bolýar. Awtologda barýan wagtyň haýsy awtoduralga seretseň, sentor gaply awtoduralgalarda 2 sany polisiýa işgäriniň durandygyna gözüň düşýär. Olar bilen hökmetde şolanyňda 5-nji Aziýa oýunlary başlanýança protokol köçeleriň ugrundaky kondisionerli, telewizorly awtoduralgalara ýolagçylar tarapyndan rehber ýetirilmeli üçin nobatçylyk çekýändiklerini eşitmek bolýar diýip, orada 5-nji Aziýa oýunlaryna taýýarlygyň çäginde polisiýa işgärleriniň esasy işlerinden daşlaşdyrylyp, wagtlaryny beýhuda geçirýändiklerine üntü çekýär. Polisiýa bölümlerine ýa beýleki hukuk goraýjy edaralara işiň düşüp baraýsan, habaryň almagy işgär tapylmaýar. Berur iş bilen arda şikayet bilen barýan adamlaryň gymmatly wagtlaryny ýitirip, uzaklygynda aýag üstünde durup gaýdýandyklaryny aýdýan ildeşlerimiz hem kän. Şeýle ýagdaýlardan hem ýaşaýjylaryň arasynda da beýdedunçylyklar köpelýär. Bu bolsa ýene de polisiýa işgärleriniň sanyny artdyryp, hiç bir zerurlygy bolmadyk ýerlerde hem giýjegindeki nobatçylygy ýola goýmaga mejbur bolýarlar diýip ýaşaýjylar nagtýarlar. Gepler Azatlyk radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosu Türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky aralylaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagy atly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle de Azatlygyň websaýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz.
Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligimizden dinleýärsiňiz. Golaýda Türkmenistanyň prezidenti galla planynyň dolmanlygyny boyun alýy we resmiýlere käýinç paýlady. Eýsem galla planynyň dolmalygynyň sebäbini daýhanlar nähili düşünýär. Biz bu soragy Aşgabatly synçy Amanrat Bugaýewa berdik. Mun golumlana baş sebebi eger daýhanlaryň öz dili bilen aýtsaň, onu galla ýetişdirmäge döredilýän höwes daýhana juda az. Meselem nijemeýil bäri gallanyň dänäniň döwlet tarapyndan satyn alynýan narhy üýtgänok 1 kilogram üçin 40 tenge tölenýär, 1 tonnas üçin 400 manat tölenýär. O 400 manatdyň da bolmanyny ýarsyna golaýny suw üçin, dökün üçin, tehnik hyzmat üçin, ýene gaýrylar üçin tutup alqalýalar oňdaşyndan meselem owanyň köçesini düzeltmek üçin daýhanyň kazanjynyň uzundan pul tutulup alnyk galynýar. Şeýle hem owa ýerindäki polisiýany ýene gaýryn saklamak üçin gal berse de daýhan birleşigi diýilýän bir daýhanyň boýnuna dakylan bir boýun turukbany şolaryň da rahmet hakym tölemek daýhanyň dawan adamynyň hasabyna amal edilýär. Ondan soň orta hasap bilen daýhan ýetişdiren 1 tonna hasyl üçin alyp bilse şol döwlet tarapyndan kesipdenen 400 mandyň deňýärsyny eline ýa alýa ýa alanok. Amanrat, daýhanlar bu pikirlerini prezidente ýetirip bilmeýärmi ýa bir ýerde başga da sebäpler barmy? Daýhanyň şol arz şikaýeti döwlet başçysyna ýetirilenok diýip çakyýan. Ýöne oň sebäbi bilen bir gyzyklansa onu bilmek bol kyn iş däl. Öňdäki agdan reformalarymyzyň üstüne goşmaly ýagdaý bar. Daýhanyň elini ýüpsiz almak praktikasyndan, tejribesinden el götürilmeli. Ine nijemeýil bäri gurrun edilýär, ýeri öz eýesine bermeli. Öňki prezidente bilşimi diýärmen, ýeriň eýesini tapyp bilmedim diýdi. Ol häzirki döwlet başçysynyň ýerlerden hasyllygy artdyrjak bolsak, onu ýeri suwçyligi adamlaryň eýetçiligine bermeli diýip aýtdy. Öňe haýp şudatlar gurrunlygyna galýady iş ýüzüne amal edilenok. Amanrat, daýhanlar ýeri bolmak isleýärmi? Olar şonu hasyllyk ýokarlanyryp boljagyny ananýarlarmy? Umuman daýhanyň islegi näme? Daýhanlar elbetde onu ananýarlar, isleýärler hem ýöne odaly bilen şu daýhany yer hususiyetçilige berilenden soňra onu ýokardan berilýän görkezme besedilmeli. Olar şonu arzu edýärler. Nire näme etmeligini, nireden näme hasyl ýetişdirmeligini biz özümüz söýdeli, özümüz kesgitlerlip arzu edýärler. Ýa bolmasa kagyz ýüzüne berildi diýilýän dökün daýhanamydan berilip durulanok ýa-da suwçünçüligi. Beýem ýurtda islenlik ak gögün gowçy ähliýetini ýetişdirende Türkmenistanyň şertlerine baş şertden biri bolupdy. Onu şulatlarym çözmäge dolu durmuşyň özüne real mümkinçilik bar, onu real mümkinçilik ullanýar. Biz bilen geljekde şol döwlet şertnama baglaşanyny biz öz borjumyz berja ederse, onu döwlet hem özüniň boýunalan borjun berja etsin diýip arzu dile edýärler. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly synçy Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlary gündeligi maksat Ataýew bilen dowam edýär. Wekiller palatasynyň spikeri güýçli we dogumly sanksiýalaryň tarapdary. Aktam muňa garşy. Birleşen Ştatlaryň Wekiller palatasynyň spikeri Paul Ryan Russiýa garşy güýçli hemde dogumly täze sanksiýalar gözeňine tutýan kanun taslamasynyň mümkin gadar gysga wagtda durmuşa geçirilmegini isleýär. Ýöne Prezident Donald Trump'yň administrasiýasy täze kanun taslamasynyň öz hukuklaryny bozýanlygyny öňe sürüp muňa garşy çykýar. Agdalyan kanun taslaması geçen ay Senatda geçirilen sala salşykda 98 agdanyň gollamagyny we 2 agdanyň garşy çykmagyny kabul edilipdi. Aktam bu taslama Russiýa bilen iş salşmakda, sanksiýalar wagtda geljekki siýasat ýoly goýmakda we degişli düzedişleri girizmekde Trump'yň goluny baglaýar diýär.
12-nji iýulda Ryan men Russiýa garşy berk pozisiýanyň tarapdary. Biz Russiýa garşy sanksiýalary gödegini tutýan kanun taslamasyny durmuşa geçirmek isleýärdi. Trump Russiýa bilen gatnaşyklary hadalaşdyrmagy umyt edýändigini ýaňydan bolsa, respublikanlary we demokratlary öz üçin alýan köp sanly kanun çykarjylar prezidentden tapawutlukda Moskwa garşy has berk pozisiýanyň saklanmagynyň tarapdary. Ryan'ın eden çıkışına qaramazdan demokratlar Ryan'ın ve onun republikan kardeşlerinin Trump administrasiýasyna gowy görünmek üçin kanun taslamasyny gijikdirýänliklerini aýdyp aladalanýarlar. Daşary gatnaşyklar komitetine ýokary wedipli demokrat senator Ben Cardin we beýleki kanun çykarjylar Birleşen Ştatlaryň prezidentiniň oglunyň Russiýaly aklawçy bilen duşmagy we munyň aýan edilmezligi Russiýa garşy täze sanksiýalar girmäge girişmegiň näme derejede möhümdigini görkezdi diýerler. 2016-njy ýylyň iýun aýyna prezidentiň oglunyň prezidentlik saýlawlaryna dalaşýar Hillary Clinton'yň garşysyna ýanly maglumaty eýe bolup Rus hökümetine işleýändigi aýdylýan biri bilen duşugynyň äşgär edilmegine salgylanyp Cardin, Donald Trump kişi bilen bagly wakalar Russiýanyň nähili iş alyp baranlygyny görkezýär diýdi. Gurrun edilýän kanun taslamasy senatda bir agızdan nilen ýaly goldanan bolsa, ol wekiller palatasyna bökdelýär. Bökdönçlügi Ryan siýasy we prosedur meseleleri diýip düşündirýär. Ryan, edil häzir biziň prosedura meselelerimiz var. Şeýle-de Russiýaly oligarklary we nevit kompaniýalaryna tötänden ýardam beriligi bolaýmasyn diýip, käbir siýasy meseleleriň üstünde işleýär diýdi. Ryan'a kanun taslamasyndaky energiýa bilen bagly sanksiýalara käbir Amerikan kompaniýalarynyň garşydygy aýdylypdyr. Nevit gaz kompaniýalary taslama Russiýanyň energiýa bähbetlerine peýdaly bolup Birleşen Ştatlaryň işgörlerini oňoýsuz täsir eder diýýärler. Konstitusiýanyň talaplaryna laýyklykda hökümetiň girdijilerini artdyrýan islenlik kanun taslamasy wekiller palatasyna esaslanmaly. Bu bolsa agzalýan taslamanyň öňüne prosedura meseleleri boýunça iň esasy bökdönçlügi döredýär. Kongresiň geňeşçileri gurrun edilýän kanun taslamasy ýaly gaýry ýurtlara garşy gidirilýän sanksiýalar ýa-da jerime çäreleri Birleşen Ştatlaryň hökümet girdijilerine täsir edişlik hökmüne kabul edilip bilinir diýýärler. Demokratlar bu meseleniň höttesinden gelmek üçin wekiller palatasyna täze ýöne bir meňzeş kanunyň üstünde işläp biljekdiklerini aýdýarlar. Bu kanun bilen konstitusiýanyň girdijiler wekiller palatasyna esaslanmaly diýen talaby giderler. Soňra senata uradylar. 15-nji iýuny senatda Russiýanyň Birleşen Ştatlarynda geçirilen saýlawlara gatnaşanlygynyň öňe sürilýändigi we beýleki käbir meseleleri nazarda tutup Russiýa garşy täze has güýçli sanksiýalar girmek üçin 98 agzanyň goldamagyny we 2 agzanyň garşy çykmagyna ses berilişik geçirildi. Täze sanksiýa boýunça kabul edilen kanun taslamasy Eýrana garşy girilmeli sanksiýalарды öz içine alýar. Teklif edilýän düzgünne egerde prezident Donald Trump Moskwa garşy gidirilen jezalary ýeňletmek ýa-da soňlandyrmak istese, Kongrese salgylanmaly bolar. Gepler Azatlyk radiosu. Eferde Habarlar gündeligi programmamyz. Men Şaýmerdan Olumrady Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň söwüş meýdanyna urlendigini indi hemmede bilýär. Demirgazyk Awganystanyň 9 welaýatynda da howpsuzlyk şertlери dartgynlygynda galýar. Ýagdaýy gadalaşdyrmak üçin hökümet alada etmeýär diýip yerli ýaşaýjylar nägilelik bildirýär. Serpil welaýatynyň topragyny 60 göterme golaýyna jeňçileriň ýeçiligi edýändigini resmiýler hem tasdikleýär. Welaýatyň käbir etraplarynyň Islam döwleti atly topragyň merkezine urlendigini olar habar berýär. Serpil welaýatynda Merkezi Aziýaly jeňçiler hem yerleşipdir. Özbegistanyň Islam hereketiniň agzalary Daişa tabiň bolupdyr. Serpil welaýatynyň polisiýa idarasynyň başlygy general Halilla Desyar'yň aýtmagyna görä, welaýat boýunça 150 golay bekanun ýaragyl toparlar hereket edýär. Welaýatyň diňe bir etrafynda Islam döwleti atly toparyň 7 topardan ibarat ýaragyllary yerleşdi. Daişçilaryň elinde döwrebap ýarag we harby enjamlar bar. Daişçiler mali taýdanam beýleki toparlardan güýçli. Şo sebäpden talep söwüşçiler hem daişçilere goşulýar. Welaýatda Taliban bilen daişçilerin arasynda oňuşmalyk göze ilýär. Ençeme talep komandiri daişçilere ýetir düşdi diýip Desyar aýtdy. 7 grup daиш tat komande mulaşermamat daişýy Demirgazyk Awganystanda Merkezi Aziýaly jeňçileriň bardygy barada metbuatda ýygyderli maglumat berilip gelýär. Ýagdaýyň şeýledigini resmiýler hem boýun alýar. Emma daşary ýurtly jeňçilere garşy görüş üçin şu güneçeli Awgan hökümet tarapyndan aýgytly çäre görülmedi. Belki käbir näbelli harby wörtelýutlar arkaly Merkezi Aziýaly jeňçileriň hususanam daişçilerin ok ýarag we harby enjam bilen üçin edilýändigi barada habarlar çykýar.
Serpulun polisiýa idarasynyň başlygynyň aýdyşyça, welaýatyň 4 sebtinde daşary ýurtly jeňçileriň harby merkezleri bar. Harby türgülleşik merkezlerinde Özbegistanly aýal militanlara, yerli ýaraglylara harby ugurdan tälim berýär. Daşary ýurtly jeňçiler Daesh topanyň adynyň hereket edýär. Daşary ýurtlylaryň aglabasy merkezi Aziýaly militanlar. Aýratynam Özbegistanyň Islam hereketiniň agdalary Serpulda has aktiv diýip general Halilullah Destiyar aýtdy. طبقه اوناس خارجی ها که ازبکان صفک اسمتک کچنو کتاقلا Serpul vilayatynyň 7 etrabı var. Vilayatyň Köstanat adly etrabına 2 ýyldan gurrak wagt bäri jeňçiler ýeçilik edýär. Sozmagala, Seyyat, Sençarak, Gösbendi we Balhap adly etraplarynda da jeňçileriň hökmi ýürüýär. Vilayatyň merkezine de jeňçiler we hamsalýar diýip yerli geňeşiň deputatlary aýdýar. Serpulda ýagdaýyň agyrdygynyň welayat häkimi Muhammed Zahir wagtat hem hawatirlenme bildirdi. Serpulda howpsuzlyk şertleriniň gowdaldygyny ol öňe sürdi. Serpuldaky ýagdaýdan özüniň gorkýanlygyny häkim dile getirdi. Serpul şäheriniň golayynda hem jeňçileriň hereket edýänligini häkim belledi. Serpul Jowzan şaýoluna da jeňçiler howpabandyryar. Ýoluň howpsuzlygyny üpçün etmek üçin harby postlar döredildi. Şoňa garamazdan jeňçiler günde ýolu kesýär. Olar ulaglary saklaýar we barlaýar diýip yerli ilat aýdýar. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.